An baram, erti görüşür. Bolýa. Näme ýöre ýolum çyrk geçeýin. Barbar menem şo tarapy barýan. Ýok, oglan araşypdy. Öýe barsaňam mä çağalan gowy, diň jamal bolanok. Ýatan soňlar barýan turma kalar gaýtýan. Zokluň işleýäle. Ay, ýene şo kemde. Bar kemeri. Nämet? Ay bu ýagdaý günü ona aşa gaýtaryp duran bolsa. Çağalaňa sen mehrinken. Bilem kiçkak. Ýa-da hakam işden gelýärdi. Özüm biratlar getirýär dep näle garaşýardyk. A men şonu duymadım da. Asyl görmedim kakamy. Awlan bara. Sağa söýgün gutormajak ýerinden gaçmasan gowulaýmyz. An bolýa hawalaşar. Bolýa. Düşündim ama erteni tipoda işe geldim Murodyan. Bolly. Sağ olam. Anam şu denemirdiň näk göreýin. Bolmady köz maklyalla. Ýer gitdik. Bilýän sana maslahat senden has akyl bolup berdiň der senden. Ýalňyş has köprak goýberem üçin. Ýörenni. Sağ olam, o ýokada gör. Men namaz okamak, ýöne men ýüregim ak diýe. Ýa-da men palanýal orada tutamak diýe, ýöne men ýüregim ak diýe. Şu temaň üstüne durup geçelim. Nähile ki, döwrünne ýaşap geçen döwrünne, ýeriň üstünde ýeketek bir gowy adam diýip tanalýar. Sahyhlykda, jomartlykda, öňde soňda öňüne adam geçirmedik bir gowy adam. Maňa taryh Hatam Tayyi diye. Yine bir rivayette Hatam İbn Tayyi diye. Hatam Tayyi olanna Araplarda birin teke yomut göklöň diýen ýa taýpalanmaz bolşýarlar ki, Araplarda bir taýpa bar ekeni, Tay taýpasy. Yani Hatam Tayyi sözüniň manysy Hatam Tay taýpasyndan nimek bolýar. Hatam İbn Tayyi olanna näme bolýar? Hatam Tayyin ogly diýmek. Yani ki İbn sözü oğulliyen manini veriyor. Şuladam sahyhlykda, jomartlykda, dünýede öňde soňda gaty meşhur bolan adam. Döwrüniň zivizdasy, legendasy, ýeketek, ýedinstwin adam bolup geçen. Şo derejede gowy adam. Indi sahy bolandan näme, jomart bolandan näme? Sahy diýilýän adam özünne bar bolandady, gelýän adamlardan gyskanman, her bir gapsyndan geleni boş goýbermän, paýlap bilýän adama sahy diýilýär. Indi jomart kim? Jomart bolanna özünne ýogam bolsa bitirip berýär şol adamyň ýumşuny. Ine şoňa jomart diýilýär. Şo derejede bir sahyhlykda, jomartlykda öňüne adam geçirmedik bir gowy adam. Hatam Tayyi ya da Hatam İbn Tayyi. Bil Peygamberimizden Muhammed Peygamberden aleyhissalatu vesselamdan biraz öňrek ýaşap geçen adam. Celal Karin gurrun versine göre oğlu bilen gyzy Peygamberimizden elinden musulman bolup giden bir sahaba öwliýa çagalar bar. Bir gün Peygamberimiz urşa jene kapyrlar bilen söwüşe gidenne birin tek adamy ýetir alyp gaýdypdyrlar. Plan ele salypdyrlar da. Şondan soň getirip ýanky ýetir alynan adamlary bir daşyna bir syýmaýlanydyr, çöp aýlanydyr, bir tegelek ýatak gäledilgi şoň içinde üýşürip goýupdyrlar. Peygamberimiz ýankylaryň ýanyndan gawadragyndan bir geçip barýar ekeni. Şonda ýanky ýetir alynyp duran adamnyň içinden bir zenan adam gaýgyrypdyr. Ey Muhammed diýip aleyhissalatu vesselam. Onun Peygamberimizden şey deyip seyredipdir ona. Ondan ýanky zenan aýdypdyr, men tanaýanmy diýipdir. On Peygamberimizden ýok tanamadım diýipdir. Tanamasaň men özüm tanadaýyn diýipdir. Men şeýle bir adamyň gyzy Arap taýpalaryna men kakam tanamayan ýokdur diýipdir. Men beter sahy we jomart gowy kakamady diýipdir. Oňa Hatam Tayyi diýerler diýipdir. Men şol adamyň gyzy diýipdir. Meni goýber diýipdir.
Eger meni göýbermesen häzir Arap taýpalarynyň hemmeti eşder Musulmanlaryň şo Muhammed diýen Peýgamber diýen aleyhissalatu vesselam hatamyň gyýdyny saklap köseýämşin diýip gurrun eşdiler, ondan soň seni ýigrenerler diýipdir. Şonda Peýgamberimiz ýanky gyýda seredip aýdypdyr, "Ey zenan" diýipdir. "Sen ne beýle gowy kakaň bar eken" diýipdir. "Sen bu kakaň etýän işi musulmanyň etmeli işi" diýipdir. Gurruna üns beriň. Soň ýöne soraw çykyp durmaz ýaly dinläp barýakaňyz üns berseňiz gowy düşünersiňiz. Diýen kepine seret Peýgamberimiziň. "Ey zenan" diýipdir. "Sen ne beýle gowy kakaň bar eken" diýipdir. "Sen bu kakaň edýän işi musulmanyň etmeli işi" diýipdir. Diýmek musulman däl bolmaly. Onsoň Peýgamberimiz aýdypdyr gapdalynaky sahabalar bolanna Peýgamberimiziň daşyny alyp, "Ya Resulallah, biz senlikdir" diýip Peýgamberimizi gollap goraýanlara sahabalar diýilýär. Sahabalarına tavşyrypdyr, "Şu zenany azad edin" diýipdir. "Özüne de düýe beriň, azyk suwlugynam üpjin edin, tä ýurduna barýançada şularda meni gözewçilikde saklaň" diýipdir. "Şu gyýdyň kakasyna musulmanyň häsiýeti bar" diýipdir. Görýäňizmi diýilýän gurruna üns beriň. Şu gyýdyň kakasyna musulmanyň häsiýeti bar eken diýipdir. Eýdinden aýdýan gurruna eseret Peýgamberimiziň. Peýgamberimiz aýdypdyr, "Ey zenan" diýipdir. "Eger kakaň musulman bolan bolsa, haýır dowa ederdim" diýipdir. Diýmek, asly bir musulmançylyk, bir ýürekde bir iman, bir Hudaý diýen bir zat bolmaly. Şo zat ýok bolsa, oň eýdinden haýır dowa edeniň de haýry ýok bolarly. Ol men namaz okamagymman, men ýüregim ak, men orada tutanmagymman, men palan, bikepiň manysy bolmaz. Ýogsa ýanky gyýdy gurrun bar ya hatam taýyn gyýdy. Näme diýe? Bir gün hemmämiz açdyk diýe, öýde diýe. Indi eden gowlugyny aýtjak bolýan ýanky hatam taýy diýilýän adam nähil gowy adam bolupdyr. Ýöne eýdinden bir haýır dowa bolmanyrda. Indi şoň eden gowlugyny aýtjak bolýan. Bu eden gowlugyny biziň edip biljek adamymyz ýok, başga da bir edip bilen adam bardyr öýde mokmene. Tarihte de ýok diýip berýär. Şu hatam taýyn edýärki edip bilen öňde soňda ýok diýip berýär. Ine bir ýerden aýdyp berýän size. Näme diýen? Bir gün niye aç yatırdık öýde diye hemmämiz aç uklap bilmän ýöne ornup beten bolmaly. Hatam taýyn öýdem aç diye. Şonda iki çüýedek gapy kakylly diye. Ondan kakamam bar çykyp serediýär, o niye hiç kim ýok diye. On dördüncü gedek kakylly bolyn derre bolgap çykdy diye kakam. Ondan bardygyň goňşy ekenine. Ondan goňşy näme habar kakýaňda gidýäňle diýipdir däňe. Ondan olam aýdypdyr, "Ey hatam" diýipdir, "çagalar açlykdan ýatyp bilen okda. Hey bir zat edip bolmazmy diýäýin" diýip gelýän, "Seňem çagalan ýatanak, ondan ey borla" diýänne, ýene eýdimek diýänne diýipdir da. Şonu hatam taýyn eden gaýratyna seredin. Şo döwürde indi şu wagtky biziň Mercedes, BMW, Lamborghini, Ferrari diýip ogodan bedemen gymmat maşynadan gurrun edilşýäli. O döwürler arabaty, ahaltekaty, nämaty diýip şonyal atlan gurrun edýär eken. O döwür ata şonyalyky baha berilýär eken. Şo derejede iň ýokary urawennäki at bar eken hatam taýy diýilýän adamy. Şondan hatam aýdypdyr da, "Şu aty soýun" diýipdir. "Hemme ağaçlara berin, aç etmesinler, dok etsinler. Barına paylan şu atı" diýipdir. Şo giýje şu atı soýdurdy diye, hemme ağaçlara da paylatdy, özem aç etdi diye. Şu attan özüne ýere zat galmady diye. Şo derejede bir gowluk eden bir gowy adamyň eýdinden ýöne bir ediljegi bir haýır dowa bolsa, o da barmaýan bolsa, ol men ýüregim ak, men ýüregim gara, men plan etse de edemmok, on etse de beýdemmok, bikepiň manysy bolmaz. Muňa näme diýilýär? Araplar ýüregiň adyna kalp diýär. Qalbe şeýdi bolýarlar. Qalp sözi Celal Karnäme diýär, müngalapdan gelip çykan diýär.
Mün galap bolandan hem bolýa, bir sekundda bir mün sanda dedesi gelip duran bir fısrap çarpıp duranda da Araplar mün galap diýär. Mün galapdan gelip çıkan söz kalp diýär. Yürek hiç kimin öz elinde däl. Ondiňe ýalbaryp durmaly. Hudaýa men ýüregimi arasa sakla, Hudaýa men günahlarymy bagyşla, Hudaýa meni bir erbetlige duçar etme. Diňe men ýalbaryp durmaly. Ol öz erkinliği zat däl. Eger bir adam men ýüregim ak, men plan diýen bolsa, şol adam özüniň ýüreginiň gow däldigini we bir ýüreginde bir saňa bolan bir erbet niýetiniň barlygynyň işaret etdigimi kandyp düşünýän. Düşündirip bilenlerini umid edýän janyňa sag bolsun, gowardylar hemmäňde.